Inem neme şulaň hemmejesiniň atlary nemeleri içinde ýatanlar gowy bilýändir. Şulaň hemmejesiniň nemesi gerek. Bulaň nemesi möwriti bitdi. Bulaň eýelerem gapana düşdi. Eýeleri bulaň Putin. Bular Putiniň köpekleri. Şolaň gürjüleri, tohum itlerem däl bular. Ýöne bir neme köçe itleri ýalak nemeleri. Onam yzarlaýansyň, oňa başyna düşenlerini görýäň, özi gapana düşdi-de, gowy edip. Bular şo duşmanyna aşyk bolup ýören janawarlar. Şoňa-da hyzmat edýärler. Biziň nä, ýaňky türmelerimize çenli, proýektine çenli orslar edýän eken-de. Aha. O eşdensiň ne biz e, aýdyp berdik. Aha. O ilki türme owadan nepäň türme başlygyna adyny eşdensiň. Rafael. O Tatar. Tatar. O şol ýaňky türkmenlere öwredip giden nädip näme etmeli. Hemmesi Orsýetiň adamlary bular. Dogry. Ýaly. Bu illeşik nemeler e, nädip düşdüler bular Türkmenistanyň türmesi. Şu Gyrynysda muň bir bara bile gullukdaşy bar ekeniň. Aha. Onuň Sahranyň aňyrsynda bir şäherde şeýle bir türkmen oglan bilen gulluk etdi şeýle. Muny bilen dost bolup, onuň hojalygy bilen gatnaşýardy. Bir de awçy ony muň Türkmenistana özi aw atýan ýaragy bar. Onuň şonda bir küçüjek şeýle awa gidýärdi. Soňra ýene gyşyň güni onuň barak diýip ördek, çaýyr ördek diýip bir ýem guşlar bardy. Şony urmana gitýärdi, ony ümür düşýär. Şi.